Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 8-nji ýuny hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal kädelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Iranyň howpsuzlyk resmiýetleri Tehranda bolan adam pedali 2 tane ok atyşygy amala aşyran hüjümçüleriň Islam döwleti atly ekstremist toporuna goşulan Iranyň raýatlary dygyny 8-nji iýunda ma'lum etdi. Iranyň telewiziýasynda çykyş eden we şark garaşsyz neşir tarapyndan setirlenen Milli Howpsuzlyk boýunça baş geňeşiň resmiýeti Reza Seyfullahi bu maglumaty 13 adamyň ölümine we 40 adamyň yaralanmagyna getiren goşa hüjümüň jogapkärleri barada özüne berilen soraga jogabynda ma'lum etdi. Hüjümçüleriň şahsiýeti barada aýdylanda men olaryň Iranyň içinden we Daesh toporuna goşulandygyny aýdyp bilerin diýip Iran resmiýeti aýtdy we Islam döwleti toporunyň Arap adyny ulandy. Islam döwleti topory hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Emma Iranyň Islam rewolýusiýasynyň sakçylary edarasy we käbir ýokary derejeli ýurt resmiýetleri 7-nji ýylda Saudi Arabistanyny we Birleşen Ştatlary aýpladylar. Islam döwleti topory Iranda ilkinji edek uly hüjümi amala aşyrdy. Iran, Irakda we Siriýada Islam döwleti toporuna garşy töweşýär. Emma Islam döwleti topory Iranyň etatan Irak we Pakistan bilen serketlerine goly ýerlerde ýaşaýan sünni ilatynyň bolan adamlary hakyna tutýar. Ukrainanyň häkimetleri Birleşen Ştatlaryň Kiýewiň merkezinde ýerleşýän elçihanasynda bolan partlamada hiç kimin kelek bolmanlygyny aýdýarlar. Polisiýanyň 8-nji ýylda aýtmagyna görä, Shevchenkovskiy etrawynda ýary gece bolan partlama elçihananyň binasyna zarba urupdyr. Derňewçiler näwelli adamyň partlaýjy serişdäni diplomatik missiýanyň ýerleşýän ýerine atanlygyny anykladylar diýilip beýannamada aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň elçihanasyndan desine kommentariýy bolmady. Hindistanyň we Pakistanyň Şanghai hyzmatdaşlyk guramasyna dowly derejeli agdaý hökmünde eglan edilmegine garaşylýar. Regional howpsuzlyk guramasynyň samiti Gazagstanyň paýtagty Astanada başlandy. Hytaý Ortaýa we Merkezi Aziýanyň 4 döwletini Gazagstany, Kyrgyzstany, Täjikistany we Özbekistany öz içine alýan guramanyň 2 günlük samiti 8-nji ýylda başlandy. Hytaýyň prezidenti Xi Jinping 7-nji ýylda Astanada Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşuşdy. Ýurtlaryň iki taraplyň gatnaşyklary ara alyp maslahat edenligi habar berildi. Sammitin geçen wagtynda Hytaýyň we Ortaýatyň ýolbaşçylarynyň arasynda hem duşuk bolar. Olar Koreýa ýarymadasyndagı ýagdaýy ara alyp maslahat ederler diýip Kremliň geňeşçisi Yuri Ushakov aýtdy. Pakistanyň we Hindistanyň Şanghai hyzmatdaşlyk guramasyna agda bolmagy 2005-nji ýylyň iýul aýynda tasdiklanıpdy. Awganistan, Belarus, Iran we Mongoliýa guramada synçy statusuna eýe bolýarlar. Ukrainanyň parlamenti NATO bilen hyzmatdaşlygy goldady we günbataryň harby bileleşigine goşulmagyň ýurduň Ortaýatyň agresiýasyna garşy durmakda ileri tutýan maksady bolup durýanlygyny aýtdy. 8-nji iýunda 450 orunlyk Werhowna Radanyň 276 agdaty ýurduň daşary siýasatyna degişli ençeme kanunyna goşmaçylary girizmege goldady. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nun gol goýmagyny talap edýän goşmaçylara görä, Ukrainanyň daşary siýasaty NATO bilen hyzmatdaşlygyň östürilmegine we bu gurama agda bolmak üçin şertleri berja etme ugrundaky ädimlere gönükdirler. Goşmaçylara düşündürüş berýän dokumentlerde bu ädimiň Ortaýa Federasiýasynyň Ukraina garşy agresiýasyna we Ukrainanyň territoriýasynyň bölegini anneks etmegine jogap bolup durýanlygy aýdylýar. Ortaýa 2014-nji ýylda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşdy we ýurdun gündogorunda 9900 adamyň ölümine getiren konfliktde hökümet güýçlerine garşy töweşen separatistlere goldaw berdi. Kırgızstanyň opozisiýon Atamekin partiýasynyň lideri Ömerbek Tekebaýewiň işi boýunça suwut dinlenşigi başlandy. Tekebaýew özüne garşy ýönkelen para almak bilen bagly aýplamalaryň galypdygyny we siýasy matlaplydygyny aýdýar. Судья Aybek Ernis ulu 8-nji ýylda başlanan dinlenşigiň dowamynda jurnalistleriň surat almagyna ruhsat bermedi. Tekebaýewiň ençeme tarapdary we egendeşi öňki adatyň daşary ministri Duýşan Kulhatonow судьяnyň kararyna garşylyk bildirip suwut jaýynyň öňünde protest geçirdiler. Tekebaýew we Khatonow 2010-njy ýylda Ortaýatly biznesmenden $1 million möçberinde para almak bilen bagly aýplamalaryň esasynda suwut edilýärler. Tekebaýew agdalan döwürde premier ministriň orunbasary, siýasatçylaryň ikisi de özlerine garşy aýplamalary ret edýärler we olaryň siýasy matlaplydygyny aýdýarlar. Atamekin partiýasy hökümetiň Tekebaýewa garşy iş gozgamagynyň sebäbini oktýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň öňü tirasynda tanqidi goşatmak we siýasatçynyň prezidentlige dalaş etmezligi
bilinçliligini gazanmak islegi bilen baglaşdyrýarlar. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. May ayında Türkmenistanda yurdun senatçılar ve telekeçiler birleşigine agda hususy firmalaryň azyndan 12-si yapyldy diýip Kronika Türkmenistan neşiri habar berýär. Neşiriň yurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 7-nji iýunda beren maglumatynda yapylýan bu firmalaryň esasan ýol guruluşlaryny amala aşyrýandygy aýdylyp, olaryň yapylmagynyň sebäbiniň diňe buyurmalaryň sanynyň azlygy ýa-da döwlete tawşyrylýan deshalar üçin tölegleriň gijikdirilmegi bilen baglanyşykly däldigi bellenilýär. Mundan öň hususy firmalar uqy rejiminde saklap bolýardy, ýagny işiň ýa-da buyurmaň ýoklugy sebäpli girdici bolmaýan wagty salgyt gullugyna nol balans görkezip bolýardy. Indi bolsa girdici bar ýa-da ýok. Muňa garamazdan pensiya fondu hususy firmalarda hasaba alynan ähli adamlardan aýlyk goşmaçalary tölemegi talap edýärler. Bu firmalarda bolsa adından 10 adam işleýär. Munyň bilen bir wagtda hususy firmalar işgärleriň bank we saglyk ähtiýaçlandyryş hyzmatlaryny hem tölemeli bolýarlar diýip neşiriň maglumatynda nygtalýar. Telekeçiler hususy firmalary yapmak hem wagt hem de maliýet taýdan çykdyjy talap edýän bolsa-da girdici alman ýygyderli goşmaçalary tölemegiň deregine olary yapmagyň has peýdalydygyny belleýärler. Adatlyk radiosu bu mesele dogrusunda Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigi bilen habarlaşanda bu maglumaty tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Emma soňky ýyllarda türkmen häkimetleri orta we kiçi telekeçileriň işine garşy ençeme tapgyr çäklendirmeleri girdip, olaryň banklarda pul konvertasiýalaryny, daşary ýurtlara öz ýany bilen ekidip bilýän plastik kartlarynyň sanyny çäklendirdi. Mundan başga olaryň patent we şahadatnama almak üçin tölemeli tölegleri, girdici salgydy we pensiya fonduna geçirýän tölegi ýokarlandyryldy. Şeýle-de käbir telekeçilerden Aziýa oýunlaryny guramalaşdyrmak üçin meýletin diýilip mejburi gatnaşylar talap edildi. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň fonunda telekeçilere girdilen bu çäklendirmeleriň, büdjetin işgärleriniň aýlyklarynyň wagtynda berilmediliginiň we ýurtda emele gelen nagt pul gytçylygynyň esasan da orta we kiçi telekeçileriň öz işini dowam etdirmegini barha kynlaşdyrýandygyny, şol sebäpli ençeme hususy firmalaryň yapylýandygyny aýdýarlar. Aşgabatly Sinçi Amanmurat Bugaýew paýtagtda we welaýetlerde kireyine hödürlenýän sowda nokotlarynyň ençemesiniň hem boş durandygyny aýdýar. Aşgabat şäheriniň Atamurat Niýaz şaýorunyň ugrundaky jaýlaryň birinji gatynda ýerleşýän 21 san dukanyň hususy etilge satylýarlygy hakynda bildirişin 3 ýyldan köprek wagtlar gazetde ýygyderli çap edilýär. Şo sanyň ýöne şonu alýan adam ýok diýip ynamraýt bolýar, şo sanyň gaýtalanýar. Inni bolsa inni sanjak jaýlarda da dukanlary kärennesine almagy hödür edilýär. Öňkü dukanlar bir kymmat bahar görülip satyn almaýan bolsa, inni hatda kärennesine de dukanlar almakdan ýüze gurýar. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, telekeçileriň we ilatyň başdan geçirýän problemler barada ýurdun resmi media terişdelerinde habar berilmese-de Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 6-njy iýunda geçiren iş ýygnynda ýurdun mali, ykdysady we bank toplumynyň işine ýitinägilik bildirdi we pudoň ýokary derejeli 4 resmisine bir känç ýylan etdi. Şeýle-de ol newitin we gazyň bahasynyň durnukly pese düşmeginiň aktivleriň hemde maýa goýumlaryň halkara bazarlarynyň ýagdaýyna täsir edýändigini aýdyp, biziň ýurdumyzyň sowda hyzmatdaşlary bolup durýan döwletlerde hem ykdysady işçilik petelýär diýdi. Dünýäde energiýa bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini halkara ekspertleriň we yerli synçylaryň ençemesi aýdýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz.
Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Repressiýanyň fonundaky Aziýa oýunlary. Egerde Aziýanyň Olimpik Geňeşi we Milli Olimpiýa Komitetleriniň Assosiasiýasy Türkmenistanyň häkimetleri bilen ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýyny gozgamasalar, onu ýurdun bu ugurdaky aýlgans ýagdaýy aşkybatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny kölege salyp biler diýip adam hukuklaryny goraýjy toparyň beýanatyna bellenilýär. Human Rights Watch Guramaty we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy toparynyň bilelikdäki beýanatyna Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýynyň Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň borçnamalaryna ters gelýändigine üns çekýär. Türkmen hökümeti raýatlara bir repressiýa edýär. Bu ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýy Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň hem ıgrarly bolmaly. Olimpiya prinsiplerine ters gelýär diýip Human Rights Watch Guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktorynyň ornasary Rachel Denver nykdy. 17-27 sentýabr aralygyna geçirilmeli Aziýada 2017 oýunlaryny 100 günüň galmagynyň öň sirasyna ýaýradylan beýanatda Türkmen häkimetleriniň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ugurlaryny bir gözegçilikde saklaýanlygy, özüňi açyk beýan etmek we adamlaryň dini inançlaryny hem çäklendirýändigi nyktalyk geçilýär. Şeýle de beýanatda gurungy gidýän sport şäherleriniň Türkmenistany halkara habar beriş serişdeleriniň giň gün tertibine getirjekdigini, emma ýurdun özüni garaşsyz jurnalistleriň garşysyna ýygyrlama, gorkuzmak, tutsuk etme ýaly basyşlaryň edilýändigi hem bellenýär. Beýanatyň awtorlary Adatlyk Radiosynyň 2013-nji ýylyň iýunundan bäri tutsuklukda saklanýan habarçysy Sapar Mehmet Nepethuliýewiň we ençemegede hüjümlere sezewar edilen Sultan Açilowanyň akwalyna ünsü çekýär. Munyň bilen baglykda beýanatda Olimpiýa charterine media adatlygyny we adam mertebelerine aýratyn orun berilýändigi, Olimpiýa hereketiniň bu prinsipleriniň ähli sport federasiýalaryna dowam etdirilmeligi aýdylýar. Yer gelenine ýatlasak, Human Rights Watch Guramaty geçen ýylyň dekabryny Türkmen hökümetleriniň adat sözi we adam mertebesini depgilemegi, Olimpiýa hartiýasynyň prinsiplerine doly ters gelýändigini, şeýle de munyň Olimpiýa hereketiniň imijine ýarymaz täsir ýetirip biljekdigini aýdypdy. Şonno adam hukuklaryna gözegçilik edýän gurumy Halkara Olimpiýa Komitetiniň prezidentini we Aziýanyň Olimpik Geňeşini we Milli Olimpiýa Komitetiniň Assosiasiýasynyň prezidentine ýörüte hat ýollap, onu Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmalarynyň öňüni almaga çagyrypdy. Emma Human Rights Watch Guramaty şol hat boýunça entek hiç hili jogap almanlygyny ma'lum etdi. Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň Türkmen hökümetlerinden käbir özgertmeleri amala aşyrmagyny talap etmegine hem wagt bar. Egerde bu edilmese, gowy bir mümkinçiligiň elden gidirilendigi we Türkmen häkimetleriniň adam hukuk bozmalaryny dowam etdirýändigini aňladýar diýip Human Rights Watch Guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktorynyň ornasary Rachel Denver nykdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Anurwan. Türkmenistanyň ilaty berilýän ýeňillikleriň ýatyryljagy arada habar ýurdun ýaşaýjylaryna we yerli synçylarda garjaşyk pikirler döretdi. Prezident Berdimuhammedow 6-njy ýylyny geçiren iş maslahatyny sosial kömegiň hemmeleri däli hakykatda kömege mätäç adamlara berilmeligini aýdan hem bolsa, adatlygyň bu habardan soň söhbetdeş bolan türkmenistanlary hökümetiň hakykatda gollaw berilmeli adamlara we maşgalalara gollaw berip biljegini sorag astyna alýarlar. Şol ruwatda Türkmenistan işsizleriň anyk sany, ýaşaýyş minimumy ýa-da bazar sebedi owada näçe durýar, şäherde näçe durýar. Bular belli bolmany galýar.
Galiberse ýylda 10% köpeldilýän aýlyklardan öň bazarda garytlaryň en çemesse gymmatlaýanlygy, inflasiýanyň bolsa ören ýokardy gaýdylýar. Hukuk goraýjy Farid Tuhbatuly ýeňillikler ulgamynyň ýatyrylmagynyň Daşoğlu welaýatynyň ýaşaýjylaryna has agyr zarar jokdugyny, sebäbi bu sebäpden sosial tenagat we ykdysat taýdan has ýa-da şonuň üçin bu ýeňillikleriň ören köp adamy peýdaly bolanlygyny aýdýar. Adamlaryň bir gaýdan tölek hataplar gelip başlanyny näme edersip alada galylar diýip Tuhbatulyň Венадан veren telefon interwýusyny aýtdy. Ташауза наиболее отсталая и в социальном, и в промышленном, экономическом смысле. Поэтому там достаточно большое количество людей, которые действительно вот эти вот льготы были очень полезны, очень на руку. Asly Daşoğlu hukuk goraýjynyň tasdiklamagyna görä Daşoğlu adamlaryň aglawasy işsiz ýa-da çem gelen wagtlaryň gazanç bilen mydar edýär. Şol wagtda Tuhbatulyň sosial kömekleriň anyk adresli bolmalygyny aýdýar we tutuş ýurt boýunça kömege mätäçi adamlaryň juda köp bolmagynyň mümkinligini. Orada aýyny beýle karara gelmeden öň hakyky kömege mätäçi adamlaryň sanyny anyklanan bolsa gowy boljagyny belleýär. Aşgabatly Zamanmurat Bugaýewiň ananjyna görä ýeňillikleriň ýatyrylmagy adamlaryň güderanyň öňküden hem peselmegine getirer we öz sözleri bilen aýtsak, ozalam ilatyň esasy gatlygy garyp ýa-da garyplygyň bäri arasynda ýa aňar arasynda duran adamlar. Ýönel bu kararyň hasy owa ýerlerinde ýaşaýan we köplençi işsiz, ýeňillikli gadyň toğun hasabyna melligindäki ýyladyşkanasy, mal garasy bilen zordan güderan aýlayan adamlara zarba bolmagyndan howatyr edýär. Mätäçlere kömek beriljek bolsa, onu ozaly bilen işsizler hakyndaky hakykaty boyun almaly. Şeýle-de Bugaýew hökümet häzirki ýeňillikleri ýatyryp mätäçlere hakykatdan hem kömek berse, onu döwlet gazanasyndan häzirki ýeňilliklere harçlanýan ferişteden has köp harajat çykarmaly boljagyny saklaýar. Ol bu pikirini ýurtda işsizligiň derejesiniň ören ýokary bolmagy, o hozurlygynyň, mallarçylygyň tasdan dargadylmagy bilen delillendirýär. Bolman ilatyň 50-60% işsiz. Ondaşyndan owa hozurlygy dargady, mallarçylyk pulda dargady. Şeýle-de Bugaýew ýeňillikleri ýaşullar maslahatyndaky el çarpyşmalary bilen näle, eýsem uly sosiolog barlyklary geçirip 1,5 ýyl içinde taýýarlykly ýatyrsalar adamlara uly kömek boljagyny sözüne goşdy. Türkmenistandaky ýeňillikler sistemasy mutgal, mutsu we tok düzgüni 1993-nji ýylda ýurdun ilkinji prezident Saparmurat Niýazow tarapyndan ýerdirildi we prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu düzgüni saklap 2008-nji ýylda öňden ardan benzini hem mutçuluga goşdy. Emma ol 2014-nji ýylda ýurdun ykdysady ýagdaýynyň yaramazlaşyp başlamagy bilen hususy ulugly adamlara mut berilýän benzini ýatyrmaly boldy. Prezident Berdimuhammedow 6-njy ýylyny ýeňillikleriň dol netijesizligini aýtmagynyň öň mutçulugyň bazara geçirilmegine päsgel berýändigini öňe süripdi. Adynyň efirde aýdylmalygyny soran ýerli synçy 57 ýaşyndaky Aşgabatly jurnalist hakykatda bazara geçilmegine awtoritar dolanýaryň ýeňilliklerden hasken päsgel berýändigini aýdýar. Bir tarapdan Türkmen hökümetiniň ýeňillikler ulgamyndan el çekmek we bazar gatnaşyklaryna geçmegi hakykatdan hem tizleşdirmek kararyna gelmeli boljagy öňden hem bellidi. İkinci tarapdan bir Saparmurat Niýazow pensionerleriň çörek pullaryna el urşuny ýatlatdy diýip ýerli jurnalist Azatlyk radiosyna aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atsylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabat şäheriniň Çoğully şäherçesiniň Ozalky Jygyllyk bazarynyň ýerleşen ýeri bolan Tuğ bazary diýilen ýerinde olarça hususy ýaşaýyş jaýlary ýumrulýar. Bu etrapçanyň ýaşaýjysy Geldaganyň aýtmagyna görä jaýlary ýumrulýan ýaşaýjylaryň aglawasy döwlet tarapyndan ýaşaýyş jaýy bilen üpçün edilse de olaryň arasynda Ozal öý kitabyny edinip bilmedik ýaşaýjylar ýaşaýyş jaýsyz galýarlar.
1992-nji ýyllarda döwlet tarapyndan bölünip berilen mellek yerlerinde kurulan bu jaýlaryň eýeleriniň öý kitabyny edinip bilmedikleriniň sanardan kendigini, olaryň häzirki günde jaý almakda uly kynçylyklara tedewar bolýandyklaryny geldaga sözüne goşýar. Jaýlary ýumurlayan ýaşaýjylaryň dokumente düzüw hasap edilýärleriniň hem täze gurulayan jaýlaryň ýetişmeýärligi sebäpli wagtlaýynça kirene jaýlarda ýaşamaga mejbur bolýandyklaryny, dokumente düzüw däl diýip hasap edilýärleriň bolsa, asla jaýsyz galýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýumurlayan jaýlaryň guruluşyk materiallarynyň hem xaridary az bolan üçin jaýlary guruluşyk materiallar üçin deger-degmez baha satyp gidýändiklerini, jaýlaryň guruluşyk materiallaryny alajynyň özüniň söküp alyp beýleki welaýatlara äkidip satýandyklaryny hem geldaga gurrun berýär. Sen öz emlägiň eýesi bolup bilen ok, häkimligiň işgärleri ujup möhlet berip, jaýlaryň ýumurmagynyň möhletini tirleşdirýärler. Guruluşyk materiallaryny satyn alýan satyjylar häkimligiň işgärleriniň öz tanış bilişleri bolan üçin materiallardan gelýän girdejiniň belli bir böleginiň häkimlikleriň işgärleriniň jübsüne girýändigini hem olaýdýar. Häzirki wagtda bu etrapçada ýene-de oğullarça ýaşaýyş jaýlarynyň ýumurmagyna garaşylýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýowşan Nurwan. Türkmenistanyň Baýramallak Berktüz günlü türmesiniň territoriýasynda täze barak korpuslar peýda boldy. Düzüş Täkmet idarasynyň täze gurulan deskalaryny kosmosdan düşürilen fotosuratlar arkaly synlamak mümkin diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti habar berýär. Neşir Baýramal türmesiniň 2014-nji ýylda ýakynda düşürilen fotosuratlaryny çap etmek bilen şu ýylyň mart-aprel aýlarynda tutsawlykdaky garnaşlary bilen görüşen okuwçylaryna salgylanyp, türmäniň täze deskalarynyň guruluşyny esasan tutsawlaryň öz zähmetleriniň ulanylanyny belleýär. Türmäniň guruluşyny işlän tutsawlar täze gurulan baraklaryň goşmaça müň adama çenlik kabul edip biljekdigini aýdýarlar. Türkmenistan olalky hukuk goraýjy işgärler üçin hem täze döwrewap türme gurýar. Azatlygyň seçmeleri Balkan welaýatyny olalky Newtdag şäheriniň Demirgazyk gününe gorunny, Ýazganyň ýolunyň uğruna gurulan täze türmäniň basym ulanmagy berilejekdigini aýdýarlar. Aýdylmagyna görä bu türme Aktaş şäherçesindäki türmede beýleki tutsawlar bilen bile saklanýan olalky hukuk goraýjy işgärler geçiriler. Olalky tutsawlar we türme işgärleri bilen gürleşen yerli synçylar hemde hukuk goraýjy aktivistler ýygy-ýygydan geçirilen amnistiýalara garamazdan türmelerdäki tutsaw orunlarynyň inni 20 ýyl çemesi wagt bäri ýetmezçilik edýänligini tasdikleýärler. Şeýle dolar soňky bir ýylda uzak möhletli türme tutsawlygyna hökm edilen tutsawlaryň sanynyň has köpelendigini belleýärler. Azatlyk radiosu fevral aýynda türkmen suwutlarynyň Türk oppositsioneri Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen ýylteşiklikde aýplanan onlarça adam şol sany odal türkmen liseýlerinde okan öňkü telekeçiler we mugallimleri uzak möhletli türme tutsawlygyna hökm edenligini habar berdi. Yerli çeşmenin maglumatyna görä bu tutsawlaryň arasynda mebel sowdasy bilen meşgullanýan Döwlet Amanyliýew, olalky mugallimler Döwlet Rejep, Şatlyk Durdugylyjow, Batyr Ataýew hem bar we olar Baýramaly türmesine berildi. Mundan öň dini habarlar çap edýän Forum 18 habar gullugynyň maglumatyna görä dini ekstremizm aýplamalaryny aýplanan tutsawlar owadan nepe türmesine berilýärdi. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň geçen ýylyň oktýabryndan bäri olalky türkmen türk okuwjaýlarynyň olalky studentlerine garşy ýaýbanlanan repressiýa barada tapgyrlaýan makalar çap etdi. Türkmenistanyň alternativ habarlary Baýramaly türmesiniň täze 6 korpusy we beýleki goşmaça binalary baradaky maglumatyň Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň çeşme tarapyndan hem tasdiklananyny habar berýär. Ol çeşmenin sözlerine görä bu türme diňe Baýramalyk tutsawlar bilen näl, eýsem beýleki regionlardaky türmelerde Marda, Seýdide, Tejenne we Türkmenawatda saklanýan tutsawlaryň hasabyna hem ýygyderli doldurulýar. Şeýlede Neşir Daşoğlu şäherindäki aýallar türmesiniň 2013-nji ýylda tutuşlygyny Gurban Sultan eje olalky ýylanly etrabyna gurulan täze türme geçirilendigini habar berýär. Azatlygyň habarçysy bilen töhfetdeş bolan öňkü tutsawlaryň beriniň tasdiklamagyna görä aýallar üçin gurulan täze türmäniň şertleri has gowlandyrylypdyr.
Halkara hukuk toporlar Türkmenistan'na türme tutsog şertlerini köpden ýer tanqid edýärler we garaşsyz ekspertlerin tutsoglaryň saklanşyny baryp görmeklerine ýol berilmegine çagyrýarlar. Soňky döwürde resmi Aşgabat öz sunalan halkara borçlarynyň çägirini daşary ýurt diplomatlarynyň we halkara guramalarynyň işgärleriniň aýallar we kämillik ýaşyna ýetmedikleri üçin türmelerini baryp görmeklerine ruhsat berdi. Tinçiler halkyň günügeran ýagdaýynyň agyrlygy, jenaýetçiligiň ýygyderli ösmegi üstünde bir kanun neşe dolanşygy, dini ekstremizm aýplamalary bilen aýplanan adamlaryň günä geçişe düşürilmeligi netijesinde türme ilatynyň meçberiniň köpelmesi azalmaýanlygyny aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. İranyň polisiýasynyň ýurdun paýtagty Tehranyň köçelerinde we metro stansiýalarynda gözegçiligi güýçlendirendigi habar berilýär. Bu waka İranyň parlamentinde we Ayatullah Ruhollah Homeyniň guburunda bolan hüjümlerden bir gün soň adam pidasynyň artandygy baradaky maglumatlaryň ýaýran mahalyna gawat geldi. 8-nji iýunda İranyň resmileri mundan bir gün ozal amal aşyrylan hüjümlerde 17 adamyň ölendigini we başga 40dan gowranyň yaralanandygyny aýtdylar. Bu İranda häzirçe aşyrylan iňli hüjümler bolup, olaryň jogapkärçiligini Islam döwleti atly topar öz üstüne aldy. Bu aralykda ýurdun aňtaw ministrligi ýürüýte beýanat ýaýradyp, hüjümlere gatnaşan 5 adamyň İranlydygyny hemde olaryň Irakda we Siriýede Islam döwleti toparyna goşulandygyny aýtdy. Şeýlede ministrlik şol adamlaryň dini adyny we jesetleriniň suratyny metbuatda ýaýratdy. Maglumatda hüjümçileriň Saud Arabistanynda agdykly edýän sünni musulmanlaryň konservativ görnüşi bolan Wahhabistler bilen uzak wagt aratnaşyk saklandygy aýdylyp, olaryň Islam döwleti toparynyň hatarynda söwüşmek üçin Irakda Mosul, Siriýede Rakka şäherine gidendigi aýdylýar. Ministrligiň beýanatynda bu toparyň dini ýerlerde terrorçylykly operasiýalary amala aşyrmak üçin Islam döwleti toparynyň lideriniň tawşyrygy esasında geçen ýylyň Tomsunda İrana dolanandygy bellenilýär. Resmiler bir neçe saat dowam eden ekstaý hüjümlerde Kalashnikov kysymly avtomat tüpeňler bilen yaralanan adamlaryň bir toparynyň ýurdun parlament binasyna we beýlikleriniň bolsa Homeyniň gowuruna hüjüm edendigini aýtdylar. Hüjümçileriň ählisiniň öldürilendigi habar berildi. Adamdan 2 sanyasy özüni partlatdy diýip İranyň mediasynyň maglumatynda bellenilýär. Polisiýa derňewleriň netijesinde bir neçe şüpheliniň tutsag edilendigini aýdýar. Şol bir wagtda 7-nji iýunda ýurdun aňtaw ministrligi 3-nji toparyň agzalarynyň hiç bir hüjümi amala aşyrmadan öň tutulandygyny habar berdi. Islam döwleti topary hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne alyp, İranyň parlamentiniň içinde ýaly bolup görünýän ýaraly adamlaryň videosyny ýaýratdy. Islam döwleti Siriýede we Irakda toparyň söwüşçilerine garşy göreşýän milisiýalary goldaýan Irana ýygyderli haýwat atýar. Ekstremist sünni topar İranyň ilatynyň 90%-ni emele getirýän şaý musulmanlary dinden dänenler diýip hasaplaýar. Şu ýylyň martynda özüniň pars dilindäki ilkinji videosyny ýaýratmak arkaly Islam döwleti topary İranda söwüşçileri hakyny tutmagy güýçlendirjekdigi we İrany basyp alyp onu öňküsýäli sünni musulman halkyny dikelçekdigi dogrusunda haýwat atdy. İranyň epesli uly sünni adlygy aglawa ýurdun Irak we Pakistan bilen serhetlerindäki durnukly territoriýalarda ýaşaýarlar. Prezident Hasan Rouhani İrany terrorçylygy, ekstremizme we ýowudlyga garşy görüşde hassa aýgytly etjekdiklerini aýdyp, terror howpuna garşy halkara hyzmatdaşlygyna çağırdy. Ýöne İranyň Islam rewolýusiýasynyň sakçylary edarasy ýeti äheň bilen bu gan döküşligi üçin aralmagy wada berip, bu hüjümlerde Saud Arabistanyny we Birleşen Ştatlary aýplady. Bu edaranyň beýanatynda bu hüjümleriň Prezident Donald Trumpyň sünni musulmanlar tarapyndan dolandyrylýan şalygy eden saparynyň we ol ýerde Washingtonyň Riýada bolan goldawyny berk beýan etmeginiň ýygyna gawat gelmegi manyly diýdi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.